Bir wagt bir awadan hikaýalaň berdi başyny aýdyp geçäýleň. İbrahim ibn Adham rahimahullah bir olukon awliýalaň berdi. Şoň ýanyna bir adamlaň berdi gelipdir. Inne şu hikaye şuna delaletke hulasa yüreğinden günah bolmalar, teleke kılıklar bolmalar, daşarda da günahlar, teleke kılıklar bolmalar. Çün zahir, gayb, batın, zahir bula hemmejige insanın sıfatı Hudaýa göre hem bidat görünüpdi. Şoňa göre günah da aslında insan etmellädi. Şu mawrutda bir awadan hikaýesi. İbrahim ibn Adham şol awliýallaryň ýanyna bir adamlaň birisi gelipdir. Ey İbrahim dipdir. Men hey böyle günah etýän dipdir. Halka bildirmänjek, özüm gowýazak bolup ýönüp bildirmän bir etýän günahlarym bar dipdir. Şunu ayırjak bolýan aýyr bilemek dipdir. Maňa bir wagt etsene dipdir. Men tövbe etmäne geldim dipdir. Ýöne tövbem de ýene yalandan bolsaýa, ýene de şu günah öwümden edaýan. Bir wagt ber maňa dipdir. Öwürläp günaha baryp bilmäýin dipdir. İbrahim ibn Adham aýdypdyr. Onu men sana 5 taat tapşyrjak dipdir. Şu 5 taatı tapşyrgym etseň dipdir. Gunaha ýular bir dipdir. Tövben kabulle bolar, o da jaýyna dipdir. Musulmançylygy gelip hatta wulüliň birisi bolup bilersiň. Şu 5 taatı amal etseň dipdir. Onu aýt näme dipdir? Deslap gysy. Ey falany dipdir. Ey musulman dostlar, hemmemize gerek gurrun haşy. Hemmemiz de şu adamın misalyna. Ey falany dipdir. Her haçan bir günah işetsek bolsaň, şu özüň boyun alypdyr, wagt dipdir. Şu günah edenden soňra Allah'ın benim rızkından iýişsek däli boyun alypdyr. Hudaýa günahkarlyk etýän, ýene Hudaýyň rızkyny iýişsek, ýok, bu muamele bolmaz dipdir. Günah etýän, Hudaýyň rızkyndan iýişsek däli de boyun alypdyr. Oňam ýanky adam aýdypdyr. Ey İbrahim dipdir. Baba men näme iýişdim Hudaýyň rızky ki dipdir. Çürüýsem de Hudaýyň rızky dipdir. Tuýsam da Hudaýyň rızky dipdir. Suýsam da Hudaýyň berdigi dipdir. Hemme dünýäň hemme iýiskiler Hudaýyň beren nemeti dipdir. Näzir Hudaýyň rızkyny iýmäýin, içmäýin dipdir. İbrahim ibn Adham olay dipdir. Wa Hudaý Taalanyň beren iýiskizin iýiçenden soňra Hudaýyň nemetini istifade edenden soňra näzir utanmany gelip Hudaý Taalaga günah karşylyk etýän dipdir. Dogry aýtdyň dipdir. İkilenji näme? İkilenjisi her haçan şu günahny etjek bolsaň, şu teleke iýişine barjak bolsaň dipdir. Hudaý Taalaň mulkundan çık, git daşarda et dipdir. Hudaýyň ýerini defeläp, ýene de oň üstünde däne günah etjek bolsaň bolmaz dipdir. Hudaý Taalaň mulkundan çık, daşarda et dipdir. Ýanky adam dipdir. Baba men nerek gideýin dipdir. Sen yer göň Hudaýyň mulky kim dipdir. Men gidip Kuray mahda günah etjek bolsam, aýda Hudaýyňky dipdir. Kuray merrihi dip günah etjek bolsam, o da Hudaýyňky dipdir. Kuray zeminiň her ýerinde Hudaýyň mulky kim dipdir. Walillahi ma fis semawati we ma fil ard. Yer göňdäki zat Hudaý Taalaň mulkunda men sen nerek gidip edeýin günahym dipdir. İbrahim ibn Adham aýdypdyr. Wa Hudaýyň rızkyny iýýän dipdir. Mulkunna ýaşap ýan, şoň hayatyna, ýerine ýaşap ýan dipdir. Näzir utanman ýene Hudaýa günah karşylyk etjek dipdir. Dogry aýtýan dipdir. Üçlenji näme? Üçlenjisi laqallipdir. Rızka iýýän, Hudaýyň bir mulkundan da çykyp bilmeýän dipdir. Laqal Hudaý Taala gözüňe unnetmede şu etjegişiň dipdir. Şu günahny, rızkyny ýenden soňra, şoň mulkunna ýaşandan soňra baryp şoň gözüňe unnetde şu zıra bir hurmaty etýän dipdir. Nagas şerma beri dipdir. Git Hudaýyň görmejek ýerine dipdir. Ey İbrahim dipdir, "Way nerek gidip edeýin" dipdir. Nerek barsaň Hudaý Taalaga aslan bir basargyly ýer ýok kim dipdir. Ýanky aýat.
İnnallaha la yakhfa alayhi şey'un fil ardi ve la fis sema. Yer öňdäki zat Hudaý Taalaga açyk, men diýerik diýip ödenipdir. Onna rızkı iýýän, Hudaýyň ýerini defeliýän, Hudaýyň gözüniň öňünde de günahkar etip, günahdan çekinip bilmeýän bolsaň, dörtlenjini aýtdypdyr. Dörtlenjisi, hiç birini başarmaýanlyk gelýär. Dörtlenjisi, lagal şebi hurmatylardan soňra ahir wagtda Izrail janyny almany gelenne, ay Izrail maňa bir 5 daýga wagt berdi-de, wagt Allah ondan bir towbet ohum dünýeden geçdipdir. Hudaýa men bagşla diýdi, ahir ömrüňde bir Hudaý Taaladan talep bagşyş alypdyr. Onna ýanky adam aýdypdyr. Fa iza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Ey baba İbrahim näme diýäň diýipdir. İsrail gelenden sonra bir çillehze wagt beriljek däsen 5 daýga wagt alanyň diýen men başarjak diýen diýipdir. İbrahim ibn Atam ahir kysyny aýdýan diýipdir. Bar towbasyz da şu dünýeden gitdim. İsraille wagt bermedi diýipdir. Lagal ahiratda diýipdir. Gunana etdiňini sizler bir hormaty bilen. Lagal ahiratda diýipdir. Perişteler her haýsy bir goluňdan tutup däni cehenneme garşy sürap alyp barýan wagtlaryna şu ferişteleň öňünde durda jogap ku wallahi şolara diýipdir. Men barjak dädi soluň elinden gaçta git diýipdir. Ol ýanky adam aýdypdyr, ey muny kim başarjak diýipdir. Näzire gudratly ferişteler diýipdir. Bir pittik Kur'anna dağ pitirýän ferişteler diýipdir. Olaň elinden kim gaçyp bilerjek diýipdir. Onda Ibrahim aýdypdyr, sen rızkyny ýýän, yerini defeliýän, gözüniň öňünde Izrailden jan alyp bilmeýän, wagt alyp bilmeýän, ahiretde de azap feriştesinden gaçyp bilmeýän, näzire gelip günaha gelýän diýipdir. Ýene de halkdan utanýan günah etjek moga, ýene şyzra kadir Hudaý Taaladan utanmany günaha barjak bolýan diýipdir. Elçek taýanla diýipdir. Sonra hasbi diýip ýanky adam bolly inni günaha barmarny gitipdir diýär. 6-njy ayet. Ahirki ayet. Muny aýdylyň wagtymyz da boluşdy. Huwallazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Hudaý Taala ol bir Hudaýdyr ki size surat berýär, nakış berýär rahimlerde enen gowresinde halan formasynda. La ilahe illa huvel azizul hakim. Yoktur hiç bir Hudaý meger şu Allah Taala wadyr ki izzetinde we hikmetinde kamil bolan Hudaý. Allah Taala'nın yeni bir kudretlerinin biri Hudaý Taala musawwir muhtar halan formasında yaradan mahlukatlarına suret berýär, nakş berýär, renk berýär. Bir zady qara etip goýupdyr, bir zady aq etip goýupdyr, bir zady ýaşyl etip goýupdyr, bir zady gyzyl etip goýupdyr. Her form dürlü nakşlar Hudaý Taala beripdir. Le musawwir muhtar tamam ihtiyar ilmine bolan suret tarapdan, nakş tarapdan Allah Taala mennipdir. Ve beren sureti nakşıda vaqian insanın başarmazak zady musulman olan. Şu mahal nakkaş insanların içinde de var. Qawatdan Qur'an şu görüňe. Nakkaş insanların içinde de var da. Näzirek tablo nakş çekýärler var. Amma insanın çekýän nakşy, insanın berýän bir terhi, insanın guryan rengi näzirek awadan da bolsa az muddatdan soňra hasta kunanda bolýar, qadimi bolýar. Inni jadid terhli çykypdyr diýip onu äpberilýär. Öýleri, mühendisler beceren wagtyndan näzirek jadid terin sahtyman diýip bejerýärler. Näsil geçmäni qadimi terin sahtymanlaryň biri bolup düşýär. Ya çekilen nakşlada şeyle, vurulan renklede şeyle, insan her form awadan edip bejersin bejerýän zadyny. Näzirek nakşly berýär öz bejerýän sendelisine, mizine, moblana, amma bir näse wagtdan sonra insan ýene ýady ýaşa nakşdan.
başga bir terhe gelmeli bolýar. Amma gör Allah Taala'ň beren nakşyny, yeri yanadan wagtynda beren nakşy, ta yeri daraga diýen çarşa nakşda goýjak. Amma haýsy bir adam Hudaý Taala'ň beren nakşyndan ýadapdyr. Sen jengile gidip jengeliň bagyndan ýadap gördüň şumada sellen. Derya gidip derýanyň renginden ýadap gördüň şumada sellen. Hey bu da inne tekrary boldy diýilmi? Hudaýyň gudraty ha, musawwir muhtardygy ha. Derya bir jerek surat beripdir. Adam aleyhissalamyň zamanyny deryaşy deryada. Adam aleyhissalamyň zamanyny jengel bag, deraht, miwa şuma halkyda. Amma haýsy bir insan ýadapdyr, eýni tekrary boldy bula dip. Ýok. Hudaý Taala bir nakş berýär. Hiç wagt tekrarlyk, hasta kunendigi ýadat ýanda onu gelmeýär. Amma hiç bir insan şonu başarmady ha. Her zat bejersin, näse muddatdan sonra aslan bir hasta kunende zat bolup düşýär. Bes musawwir muhtar Allahyň özü bolsa, ey musulman dostlar, hemme biren nakşynda da kamil bolýan bolsa, näzirek bir tofor bi edip insanlar, bir tofor bir bi hurmat adamlar gelip Allah Taala'nın bir tofor insanı biren nakşyna inni gelip ahat taksak bolýar. Meselen biri qararak renk düşüpdir, biri horrak bolup düşüpdir, biri semizrak etligaly bolupdir. Gelip şonu maskara etjek bolmaly. Mege insan özüni yaratypdyrmyken maskara ederin ýala. Mege on kardeş diýsin bo, gelip däni maskara ederin ýala. Bunu nädip bejeripdirin dip. Ýok. Onu yaradan musawwir muhtar Allahyň özü ahirin. Ay Sa'diň beytini okuyup bolly damal şu moratda da. Siyah çölde ira kesi zeşt khan. Cevabeş bir gufteş ke heyran beman. Bir yüzü qararak adam mamıştık. Birisi hey yüzü qara bir zat deyip maskara etjek bolupdyr da. Bir cevabı beripdir, ýöne aňgalapdyr. Nemen surete khiş khud kerde am ki eybem şumari ki bet kerde am. Tora ba men zişt ruyem çekar, ne ahir menem zişt u ziba negar. Wagtyn maňa qara diýen, maňa aýb etýän, "Uy nädipdirdiň?" diýen, "Men şunu şyzyr reng gurdummy?" diýipdir. "Özüm qaraýdan özümmi?" diýipdir. "Eger nakkaş özüm bolsam senden awadan zat etjekdim" diýipdir. "Ýöne ozura däl, nakkaş musawwir muhtar Allah Taala" diýipdir. "Bir öz hikmeti bilen, ilmi bilen meni şu renkledip yaratypdyr da, senden maňa aýb edip otyň" diýipdir. Tarap ýöne doňqalapdyr. Hulasa hemme zada nakş berýän Allah Taala'nın özüdür. Bir moga beren nakşyny at taksak bolup, maskara etjek bolup, gülüşdirjek bolup dagy Hudaý saklasyn biriniň maskarasyny maskara edip Hudaý Taala'ga bi hurmaty etdigimiz bolamasyn musulman dogalla. Hudaý Taala hemmemize sıhhat we salamat we af we afiyet bersin. Hudaý Taala merizlerimize şifa bersin. Öýlerde, bimarystanlarda amal boljak, amal jarrahyň etine girjek dogalla. Hudaý Taala hemmezine ýar we ýawer bolsun inşallah. Gurbatda işläp gezip ýörelle, hytmatda gezip ýörelle we haniz izdiwas nasip bolmadyk oglanlaryň arasynda, gyzlaryň arasynda Hudaý Taala hemmezine hayır maksatlaryny ýetirsin inşallah.